13 ýaşly Omayra vulkanyň ýarylmagyndan soň öýüniň harabalyklarynyň arasynda gysylyp galdy. Diňe kellesi we elleri suwuň üstünde galypdy. Halas etiş toparlary ony halas etmäge synanyşdylar. Ýöne Omayranyň aýaklary beton bilen agaç bölekleriniň arasynda galypdy. Galındylary aýyrmak üçin gerekli enjamlar ýokdy. Suw joşmalarynyň çalt ýokarlanmagy iş ýagdaýyny hasym kynlaşdyrýardy. 3 günläp Omayra galındylaryň arasynda gysylyp galypdy. Jurnalistler we kömekçi işgärler onuň bilen hemişe ara gatnaşyk saklaýardylar. Kiçik Omayranyň edermelligi we asudalygy bu bekbagçylyk wagtynda bütün dünýäni çuňur täsir etdi. Şeýle de bolsa, çäreleriň we kömek işleriniň ýeterlik däldi sebäpli Omayra hipotermiýa we ýagdalyk sebäpli 3-nji ýylyň dowamynda aradan çykýar. 1985-nji ýylyň 13-nji noýabrynda Kolumbiýada Nevada del Ruiz vulkanynyň atylmagy ýene-de takminan 25.000 adamyň ölümine sebäp boldy.